Türkiýanyň iň köp adam turist gelýän ýeri, dünýäde de iň belli ýerlerden biri. İşte maska takanda eliň bilen maskany elleýän da aýdýan we ellen mikrop virus geçip bilýär. Şuwagt allygyny ejemden edýär modan. Bu ýaşdan bäri güneşden otur. Ýaşawam oturam bolsun öýärmi? Ertiren hayırlı olsun. Şuwagt turup dursun. Daşarsam goýýan howa. Menem aýlaň-çaýlaň. Soň daşarda görüşürüz. Dostlar, daşaryan çykdyk. Görüşüňiz ýaly güneşli howa, gaty gowy. Daşaryn howasy. Hiç kim ýok, sessiz. Istanbulda hiç min ýaly görmänim. Şuwagt köp kişi öýünde. Daşarda bolan adam sany gaty az. Sizem görýänsiňiz. Bu tarapda görýäňizem Araplaryň targow sentri. Şuwagt Hemme magazinler zatlarym ýapyk, eşik magazinlaryň köpüsi ýapyk, hemmesi mäne köpüsi ýapyk. Targow sentrlaryň, sowda merkezleriniň hemmesi ýapyldy. Şu wirus ýatışança. Aslında şu bu sagatda Istanbul gaty adam köp, hemme ýer garlyşyk, ses her ýerde. Ýani şuwagt şonýary. Indi menem näçe gün var öýdedim. Bir daşaryk çykyp aýlanan edim. Şuwagt hem Stambulda turistleriň iň köp bolan ýeri birinji tap barýar Taksim eşdendiňiz. Türkiýede aklaňa hemme sene eşdendir o ýeri. Taksim İstiklal köçesi şoňa barýar. Nähili virus wagtynda näçe adam var. Haňyr nähili göreli. Dostlar, Şuwagt şu Taksim meýdanyna geldik. Görkedeýin. Ana şu tarapy meşhur şu Taksim diýilýän ýer. Buram şu İstiklal köçesi. Şu taýy Türkiýanyň, belki Türkiýanyň iň köp adam turist gelýän ýeri, dünýäde de iň belli ýerlerden biri. Taksim diýende her kim bilýändir. Köp näme görýäňiz, köp magazinler ýapylgy. Käwirler işleýär. Turist ýok diýsem boljak. Azık baňarda. Iki. Aslında şu taýyny görýänsiňiz, kinolarda hatda adam, bir topar adamlar şeýle kelle bolup duranlar kinolarda. Ýörer ýer ýok, bolmaýa. Ýa Şuwagt edil. Näçe ýyl Stambulda birinjide şunýarak boş görýän. Magazina hemmesi ýapyk. Ana. Ya soracağım Allah. Arassa howa. Aslında maska dakman diýerler. Maska hiç dakman diýen okurda maska hiç goranok diýerler virusdan. Onuň sebäbi işte maska dakanda eliň bilen maskany elleýän da aýdýan we ellen mikrop virus geçip bilýär. Sebäbi biz elimiz bilen awtobusda ýa metroda her kimiň elleýän ýerine elleýär da aýdýar. Soň bilmän aglyňy da adyp bilýän biram maska dakanda şu ağız bilen aralykda boşluk yer buharlaşýar. Buharlaşan soň virusdan buhara hat köp barýan eken. Şoň üçin birazjyk erwet tarabam maska. Şoň üçin men de akmadym. Elim bilen elleme jep bolýan ýüzüme
esasy virus ağız, burun, ram gözden aýlaň dadyny geçip bilýär. Esasy adamlaryň köp bolan ýerine barmajak bolmaly. İki gürleşen wagtyňam araňda iň az 1-2 metr bolsa geçmesi kıyınmış virusun. Şoň üçin tertap bolmaly. Aslında hiç kim daşary çykmaň diýär ýöne ýene daşarda adam ba. Ýöne az. Şoň ýaly bärsem Taksim şunaqsa ýa gidýär gaty uzyn. Eger Istanbul'a gelseňiz iň gelip görmeli ýerlerden biri bär täze hemme tappa. Magazyny, eşik magazyny, ýetirýäli magazinler, kafeler. Iň köp turistler gelýär. Şul aralykdaky her köçe kafeden doly. Hemme tappa. Aklymda näme gelýär bolsa. Uzyn gidýär. Bälerine görýäňiz. Boş. Adamlar hiç çırpınçlıktan futbol oynapýarlar. Görýäňiz. Polisiýalar açelli. Şuwagt allygyny ejemjaň diýär emodan. Näme diýäň diýär menem öýde nakar edip oturýan Şuwagt eje diýär. Toňra jaňa darny. Ýem ene ýüregde bara ýüregi duýýan bolmaly. Maňa jaňa sene diýär. Menem nakar misal bolanda jaňa darny. Täze ejem wapşa daşary çykma diýär. Täze aňyrda Türk kanallaryny görýär. Şuwagt Türk kanallarym diňe Italiýa, Fransa, Ispaniýa, Türkiýede habarlary aýdýarlar. Onuň gorkýan da. Näme deýin menem aýdamak ejemiň zady ýüregi ağarmasyn diýip. Alat etmesin diýip aýtmadym. Ýöne da bar, en taň aýdarna. Ýokdan Şuwagt bildi. Gatera tutar göne. Hem biderek kellet arda. Gatera ejem çaraja birde bolsa. Şo alat edip ýüregine salýar. Soňça köp da aýdamak. Şuwagt deňde tarap bar ya. Aňarda näle adamlar göreli Şuwagt berdi, hemme magazynler ýapyk. Ne görýänsiň? Sadur allary magazyny açarken malam ukulele ukulele ýöne 6 tane atlykan. Menem öýde ukuleleni tatdym. Ikunyň täze hem kaçty batgan gowulmandan. Pena. Kaçty batgan gowulmandan tatdym. Şuwagt gowja birine kaçty batgan gowulan. Ukulele gözleýän tapsam aljak. Ullanan bolsa da. Oň ömrü doldy. Adam ardanjaga tatyp koýberdim. Bärçeýle aşakdan gitseň deňde çykýan. Şunýaly 2-2 magazynlar açyk. Köp kişi işsiz galy, käbir kişi öýden işleýär. Magazinler, kafeler zatlar ýapylan soň işleýänler hem öýünde da.
Dostlar, bu öňüňizde görýän binaňyz Galata Kalesi. Galata Kalesi. Yani Türkmençe näme diýip bolýar? Galata binasymy? Bulam İstanbulda en meşhur binalardan biri. Aslında şu tarafı şu Anriga çelli var, oçur olup duruyor şu taraflar. Beýlek günlerde. Ýöne Şuwagt ýekejekşem ýok. Ya yapıktır bu. Şu üstüne, en üstüne çykýarlar. Soň Istanbulyň köpleri görünýär da. Aňarsam deňiz. Bulan 1450-nji ýylda gurulan bina. Gatyköne meşhur binalardan biri İstanbulda. Bärtinem gördük. Adam yok. Bärden şeýle, şu tarapdan şeýle durýarlar, şeýle gidýär aňylyk sen. Içine girecek bolsaň, arassa 1 saat garaşmaly. Ýoksa girip bolmaýar. Hem pully, sonra da turistlerin hemmesi gelýär. Şutak. Bärdenim görkezýär. Sena. Kisuli. Nira terediyan. Gel. Odancadan mı? Gel. Näçe gödüň ýaşly? Seni hiç kim anlatmadı mı? Hı? Bu kadar da. Dostlar, yine şu adam İstanbul'un Karaköy diýen ýerine geldik. Görkezýän daş töweregi. Bu tramvay. Şöyle köprü var. Berdem adamın en köp olan yerlerinin biri. Bert deňiz. Köprüň üstünde köplenç balyk tutýar adamlar, şu adam bir topar kişi balykçylar. Aňarda Eminönü Gönýörak esden amolya köprüň aňarda Eminönü diýilen ýeri, ola meşhur ýerlerden biri. Ýörak esden amolya soň bärden gemler var, gem bilen geçip bolýar. Ýa-da böni tramvay bilen. Ýa-da şu taýy görkezýär. Şu taýy balyklaryň en meşhur olan ýerler, balyk kafeden doğru. Nereden? Şu köprüň aşağı diňe da balyk restorany, balyk kafeler, her hilek balyk bar. Balygyň her hil görnüşi bar. Eger İstanbul'a gelseňiz, şutak gelip berseňiz, bunu aňarda bunu gemiň üstünde satylýar. Sonýaly bäri hem gördük. Bärde adam kan ýokken. Indi ýanky diýen gemlemiň birine minip Üsküdar ýa-da Kadıköy diýen ýere geçsek, ondan soň öýe. Ýa-da öýüm aňar tarapda. Ýakyn. Ey, näme diýäňden? Pişikden doğru. Gemi, metrobüs, avtobüs hemmesi işleýär. Ýöne öňküler ýaly köpler. İçinde tamaty bäri kelip bilýäňiz. Bu nasıl ýa? Dünýälak. Gemi bilýäňiz eger sizden ordan ak belli bir kart bar berde.
Şona şoň bilen gämi hemme transport görnüşleriň hemmesi minip bolýar we gat gymmatda. Bu ýaşdan bäri güneşden öter. Ýadandyr. Haydi gidýäk ha. Ona gämä münöýin. Tam gämiň üstünden videolar. Dostlar, Şuwagt gämä münüm. Mol ikinji etaja. Boş. Yukarı çıkalı. Bura bu yaş okwa. Bura men. İki tane kişi var yukarıda. Yaşam oturam olsun oraya alma. Howa. Yankı Galata binası var da sonra yukarıda. Görüyorsunuz belli olup duranlar. Soňutdan çykyp çyksaň hemme şu İstanbul ýerine içinde ýaly. Ne kadar şahar boşsa Korona virus yüzünden emmekşin planını bilet taşladı. Näçe wagt durjagyn belliler. Salça kutorar diýip umyt edýär. Kutora bolsun bara. Gatwy howa şu daşardan. Adana koya. Gel mullo qarakan. Sonyalık ne Üsküdar tarafı var ya, Üsküdar'a varıp Ankara'dan etip orta avtoda binip öýe barıp geçemezsen deyin yoksam Şuwagt alıda oturanlar ahar neyip olmadan kuruluyuz. Sizem komentarda belläplerden kim haýy şäherde näme diýär, aňarda virus ýagdaýlary näkili komentarda soraňyz barda sorap berdiler. Indiki videolarda görüşýänçe sag bolun.